Ine alavay taslamamızı 4-nji idäme size getirýär. Ine bugün Yusuf dizaynerimiz alawaýyň kelesini dizayn etdi we sonra da 3D'den ne çıkardık. Ine şu wagt ilki suratyny çekdi. Sonra bir programa geçirdi. O diýene. Ondan sonra Bambu'nun öz programasyna geçirdi. Ondan sonra da Bambu dip 3D printer'e gidip de onunla printer ettik. Yani şu wagt bizim birinji nowatda maksadymız alawaýyň kellesini taýýarlamak. Täbi elbetde ansat däl, öňem diýişmeýärlik biz öwrenýär maksadymız. We bir näme sanakda şu günlerde Black Friday dip arzalat şolýar. Arzalat şolaly üçin hem täbi bizim sponsorumuz Makul Hyzmat Terjime Merkezi terjime az gelýär diýip az pul berdi bize. Şonuň üçin hem biz şu sponsorumuzun beren pulunu netijeli ulamak üçin hem Black Friday'da köp atlamy alýar. Şuňa bir näme sanak gerekli atlamy aldyk. Ýöne iň esas gerekli atlaryň birisi beýin. Raspberry Pi 5 dip bir beýini bar. Şonu almaly. Dip onu alamyzdan sonra elbetde ýene köp gerekli adymyz bar. Hemmelerimiz alıp we netijede biz bir roboty dizayn etýär. Şu wagt kelläni häzir bu kelläni häzir barlak görýär. Täbi muň içinde belki hataplymyz ýalňyş tutup biler we gelecekde eğer ýalňyş bolan ýagdaýynda täzeden ýene dizayn edip 3D'de peşat edip we şu kelläni bulanýar. We netijede birinji nowatda muň esas sady şu materiallar alıp birleşdirmek, gerek materialları tapmak, onu bir model haline getirmek. Esaslardan biri onun metodları programması. Şu programmasını yazmaly. Alawaýyň seçim ýaly hareket etmesi üçin biz eğer şonu başarsak kepletmegimiz diýär. We şonu başarmak üçin programmasyny yazmaly, onuň Ismail'in işi. Yusuf, öňe belek geçimi ýaly design, hardware, daşynyň esas materialyny taýýarlamak Yusuf'un işi. Ve onun programmasını taýýarlamakda Ismail'in işi ve olary assist etmekde, olary kömek etmekde Yunus'un işi ve bilelikde üç bolup özleri öwrenýärler. Menem kaptandan başardandan golla görjek bolýan şeýlelikde bir öý şertlerinde roboty ýasap size ýakynna getirir. Alanda atlamaz. Bu ýerde köp zat bar. Mesela ýeke açyşdyryp ýa-da ýöne ilki beýin gelmeli, beýin gelenden sonra şu programa goýup boljaklardan gelenden sonra dizaynı edip kurup başlar. Ve sonra da kurdukça yine näme gerek onu öğrenip onların koşması alar ve hemmesinden birleştirip de robot neticede ortaya çıkar. Görýärmi, näme sanak material bar. Şu materialların ýeke näme diýen öňçek tapmaly, öwrenmeli, ýeke berde elektrik işleri var, berde kamera işleri var, berde elbette ýokarda geçmeýär dizaynlardan daşgaran köp hasaplar bar berde. Ýeke mesela öwrenýär, hep odada ýakynda size alaba ýadyna roboty ýetirer.